Aşgabatın köp gatly jaýlarynyň ähli gatlaryndaky münülip düşülýän basgançaklaryň ýokarynda oturdulan split sistemaly kondisionerleriň agyr gatlaryndan çykýan howurdan ýaňa basgançaklardan piýada münüp düşüp bolmaýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Aşgabatyň Parahat 7 kiçe tarapçynyň öz adynyň efirde tutulmalygyny toran bir ýaşaýjynyň adatlyk radiosyny gurrun bermeni görä. Ol jaýyň 9-njy katynda ýaşaýar. Liftler bökdençde işlemýärler. Liftleriň kadaly işlemeginde döreýän bökdençlikleri lift edaratynyň işgärleri hem howanyň aşy gydymagyndan we jaýlaryň girilgesinde oturdulan kondisionerleriň döredýän gyzgynlygyndan gelip çykýandygyny, aşy gydygyny liftleriň hem motorlarynyň gydyp bökdençlik döredýändigini aýdýarlar. Liftler işlemenden soňra jaýyň 9-njy katyna çelli basgançaklar bilen ýörep çykmagy mejbur bolýan halatymyz gän bolýar. Ine şeýle ýagdaýda jaýyň 9-njy katyna çykýançaň girilgedäki howurdan ýaňa ýüregiň çaşara gelýär. Iň soňky deminde öýüňe girýärdiň. Soňra bir sagatlap özüňe hem gelip bolmaýar diýip ýaşaýjy diýenýär. 2015-nji ýylyň başynda Aşgabatyň Parahat 7 kiçe tarapçyndaky 9 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ilatyň gurunan split sistemaly kondisionerleri häkimetler tarapyndan mejbur goparylyp aýyrdylypdy. Häkimetler muny kondisionerleriň jaýlaryň daşky görküni bolýandygy bilen düşündiripdiler we split sistemalaryny bir hatara dödüp gurnamak üçin balkonlaryň gurulyp berilejekdigine wadalar beripdiler. Emma ol wadalar ýalan wadalar bolup çykypdy we ilat Türkmenistanda Tomysyň 50 gradusa ýetýän kızgın howadyny çydam edip bilmän kondisionerlerini jaýlaryň girilgelerinde gurnamaga mejbur bolupdylar. Elbetde beton jaýlarda yssyk howalarda sowadyjy bolmasa dem alyp bolmaýar. Bu ýagdaý has hem ýarawsat garrylara, ýaş sagalara kynçylyk döredýär. Kızgyna çydap bilmeýän ýaşaýjylar bolsa öz sowadyjylaryny nerede gurnajaklaryny bilmän tergizdan bolýarlar. Sowadyjylaryny gurnamak üçin ilatyň ahirinde saýlap alýan ýeri hem jaýlaryň girilgeleri bolýar diýip ýaşaýjy aýdýar. Adatlyk radiosu bilen söhbetde söýlen käbir ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä ilatyň çykalgy diýip saýlap alýan girilgelerinde gurnalýan split sistemaly kondisionerleriň ýangyn howpludygyny hem aradan aýryp bolmaýar. Ýöne bu zatlara ýangyn howpsuzlyk gulluklar tarapyndan hem gödäwçilik ýok. Emma bu çykalga däl döwlet tarapyndan bu mesele ünüs berilmegi möhüm bolup durýar. Täze gurulýan jaýlarda näme sebäpden sowadyjylary gurnamaklyk guruluşçylar tarapyndan gödäňinde tutulmandygyny bilen döwlet emeldarlarynyň başga bilýän adam ýok. İlatyň alada setilýän bolsa, guruluşçylar alınıp barýan wagtynda bu zerurluklar gödäňinde tutulmalydy.